Belarusda 2 aylyk bäwegini öldürmekde aýyplanyp suud edilen Türkmenistanyň raýaty 12 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Bu barada Belarusyň köpçülikliň habar beriş serişdeleri habar berýärler. Brestcity.com neşriniň maglumatyna görä Brestiň regional suudy bu baradaky hökmi 31-nji oktýabrda çykardy. Ýöne bu karar heniz güýje girmedi we bu barada şikaýet bilen ýüz tutulup biliner. Suud bu baradaky hökmi yglan etdi we ýurduň Jenaýat kodeksiniň 139-njy maddasynyň 2-nji punktynyň 2-nji bölegine laýyklykda 12 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada karar çykardy. Bu tutsaglyk möhleti umumy rejimiň düzediş koloniýasynda geçirdiýip, neşir Brestiň regional suudynyň ýol başçysynyň kömekçisi Snejana Grishkeviçiň sözlerini titirledi. 23 oktýabrda Brestiň regional suudynyň 29 ýaşly türkmensanly Ýyldız Haydarowa garşy gozalan jenaýat işi boýunça dinlenşigi dowam etdirýändigi ma'lum boldy. 8 oktýabrda Belarusyň Derňöw komiteti Brestde çağanyň öldürilmegi bilen bagly jenaýat işiniň derňöwiniň tamamlanandygyny habar beripdi. Belarusyň Tutbay neşriniň 23 oktýabrda çap eden maglumatyna görä, türkmensanly Zenan öz çağasynyň ölümine tötenligiň sebäp bolandygyny, özüniň bolsa jogapkärçilikden gorkup, onuň jesedini gizländigini aýdypdyr. Suudda Ýyldız gyzynyň helak bolmanda özüni günäli hasap edýändigini aýtdy, emma onu öldürmek islemeýändigini nygtady. Men özümiň aklanmagymy ýa-da boşadylmagymy islemeýärin, men günäkär, men oňa ömür bermedim, men munyň bilen ýaşap biljek däl we islamok diýip Tutbay neşri ýazypdy we türkmensanly Zenanyň özüne kanuny görä berk jeda berilmegini sorandygyny habar beripdi. Neşriň maglumatynda çağanyň pajigaly tötenligiň netijesinde wepat bolandygyna Derňöw we prokuratura işgärleriniň ynanmaýandygy, çağanyň demigip ölendigi hem aýdylypdy. Derňöwde anyklanylmagyna görä Haydarowanyň 17 martda wagtyndan öň gyz bäwegi bolýar. Ene we çağı 10 maýda bäwekanadan çykarylýar. Emma ene borjunu berjay etmediligi üçin tanşynyň kwartirasynda çağanyň dem alyş ýollaryny ýapýar we ol ölýär. Soňra ol çağanyň jesedini Muhavets derýasynyň kenarynda gizleýär. 2019-njy ýylyň martynda Belarusda nemis dili kursyna ýazylyp, umumy ýaşaýyş jaýynda hasaba durandy aýdylýan Haydarowa şu ýylyň maý aýynda özüniň 2 aýlyk gyzynyň jesedi tapylandan soň Brest şäherinde tutsag edilipdi. Paraxorluk zerarly ýüze çykan nägileliklerden soň Içeri işler ministrliginiň lewabyň ähli etraplaryna ulug serişdeleriniň döwlet tehnika barlygyny geçirmäge mümkinçilik döretjekdigi aýdylýar. 1-10 noýabrdan başlap Içeri işler ministrliginiň Lewap welaýatynyň ähli etraplaryna raýatlaryň hususy uluglaryny döwlet tehnika barlygyndan geçirip olary gurutluk hatyny almagyna mümkinçilik döretjekdigi aýdylýar. Mundan ozal Lewap welaýatynyň ýaşaýjylary diňe welaýat merkezi Türkmenawatda uluglaryny döwlet tehnika barlygyndan geçirip bilýärdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertine 1 noýabrda habar berdi. 1 we 10 noýabrdan Lewap welaýatynyň ähli etraplarynyň özünü raýatlaryň hususy uluglaryny döwlet barlygyndan geçirip gurutluk hatyny almaga mümkinçiligiň döredilýekdigi aýdylýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýurt içinden habar berdi. Onuň Lewapdan ýiberen maglumatlaryna görä raýatlaryň hususy awtoluglarynyň döwlet tehnika barlygyndan geçirilmegi bilen baglylykda Içeri işler ministrliginiň degişli edaralaryna ýol berilýän büýdürgünçilikler şol sany paraxorluk yerli ýaşaýjylaryň nägileligine sebäp bolup gelýärdi. İçeri işler ministrligi awtoluglaryň tehnika gödegçiligi tehasmy oturup wagtda durly paraxorluk we çäklendirmeleri bilen halkyň nägile bolmagyna sebäp bolup gelýär. Bu hiç kime sır däl diýip habar çaýtdy. Onuň sözlerine görä welaýatyň ähli etraplaryna awtoluglaryň tehnika gurutlugyny gödegçilikden geçirýän merkeziň açylmagy yerli sürüjüleriň işini ýeňleder. Indi welaýatyň darganaty we köýtünä ýaly etraplaryň ýaşaýjylarynyň awtolog gurutluk haty üçin 500 kilometr ýol söküp Türkmenawada gelmegi aradan aýrylar diýip habar çaýdýar. Lewap welaýatynyň düzümine 10 etrap 5 şäher we bir näçe şäherçi girýär. Şu wagtda çenli welaýatyň diň administrativ merkezi Türkmenawa şäherine ýeketäk awtologlaryň tehnika gödegçilik merkezi bardy. Lewabyň ähli etraplaryna uluglaryň döwlet tehnika barlyk merkezleriniň açyljakdygy barada aýdylýan gurrunlar ýurdun içeri işler ministriniň täzelenmeginden bir aý soňra gabat gelýär.
Türkmenistanda daşary döwletlere okuma we işlemäge gitmek isleýän raýatlaryň Aşgabatyň halkara aeroportunda köpçülikleýin uçary goý berilmediligi bilen bagly wakalar dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçynyň tasdiklamagyna görä, türkmen häkimetleri adatça Türkiýe, hususan hem Stambuly barýan türkmenistanlary uçary goý bermeýär. Türkmenistanyň howa ýollary kompaniýasy arkaly hepdäniň 1-nji gününden 5-nji gününe çenli günde 2 gezek Stambula reis var. Şunlar bu reisleriň her birinden ortaça 20-30 adamy uçary goý bermeýärler diýip Aşgabatyň halkara aeroportunyň bir näçe işgäri bilen söhbetdeş bolan habarçy 1-nji noýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä sentýabr aýynda bolsa käbir günlerde Aşgabatdan Stambula uçjak ýolagçylaryň deň ýarysy diýen ýaly uçary goý berilmändir. Meselem 11-nji sentýabrda Irdenki reisde Stambula uçjak ýolagçylardan 150 çemesi adam uçary goý berilmedi diýip habarçy gürrüň berdi. Türkmen häkimetleri ýolagçylaryň uçary goý berilmediliginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň halkara aeroportunyň käbir işgärleri munyň soňky aýlarda daşary döwletlere işlemäge ýa-da okumaga gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanynyň gözgörteli artandygy bilen düşündirýärler. Ýurtdan gidip barýan adamlar köp bolan üçin aeroportuň resmileri dürli bahanalar bilen ýa-da hiç ýyly düşündiriş bermän munyň öňüni almaga synanýar. Käbir adamlar protest bildirýär, käbir aýallar aglaýar, ýöne olaryň ählisine bolanok, öz ýaşaýan ýeriňizde değişli migrasiýa gullugynyň idarasyna gidin we şol ýerde düşünşüň diýip jogap berýärler. Daşary ýurtlara gitjek bolýan raýatlaryň aglabasy regionlaryň ýaşaýjylary diýip habarçy aeroportuň bir işgäriniň sözlerini çitirledi. Habarçy iň gynandyrjy ýeriniň raýatlaryň uçar biletleriniň bahasynyň dolu ýygyna gaýtarylyp berilmeýändigini belläp şeýle diýdi. Olar biletleriniň bahasynyň diňe 75%-ni ýygyna alyp bilýärler. Bilediň bahasy bolsa 5000 manatdan 7000 manata çenli ütgeýär. Bu garabadaryň narhy bilen 270-390 Amerikan dollary aralygynda bolsa resmi kursda 1430-2000 Amerikan dollaryna barabar bolýar diýip habarçy aýtdy. Türkmen häkimetleri we resmi media ýokurda aýdylanlar barada kelam agy söz aýtmaýar. Azatlyk radiosyna bu barada Aşgabatyň halkara aeroportundan we Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyndan hem kommentari almak häzirlikçe başartmady.